السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا وشفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحواله. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmenizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amallarinizi, hususan mübarek Ramazan ayda teravihleriniz, tesabihleriniz, tamam ihsanat ve kavluklariniz pek Allah Teala lütfu keremi bile kabul edip İd-i Said-i Fitr'da mübarek bulup Huday Teala iman, abruy, ağzı birlik, parahatçılık, emniyet, ittihat, din dünyamız avatlıktan ayırmasın inşallah. İnniki yıllarda kavluk bile, bereket bile, mehabbet bile, can sağlık, yurt parahatçılık, vatan emniyetlik, içer daşarla kavluk bilen Allah Teala lütfu keremi bile yetirsin inşallah. İnşallah beyik Allah köklümegi bile bir gecede Peygamberimizin yaşayışından mübarek 60. yaşında bulun vakıaden bir mukaddama aydıp inniki hefte Resulullah'ın yaşayışının gurrunu mufassal girer. Yani bir hefte bir gece Resulullah'ın yaşayışından aydımar. İnniki heftelere 2 ay veri tatil olup dudi mübarek Ramazan ayın bernamaları bile bir gece bir 2 olqan muhim nasihat elbette Resulullah'ın yaşayışından ders edip alar. Yani Resulullah'ın yaşayışından siradan bir gecede aydımar. Fakat bir kısacık bir 3 dakikalık gurrunu aydıp 2 tane olqan 2 muhim ders var. İhlas bilen Huday için kulak asın. Esasen hemmemizin açık iman ve ilim ve akide gurrunumuzun içinde özümüz bilip içerlemizi düşündürüp oğul gıydımız oğuryan adamlarımızı açıklap aydılmalı gurrunlardan. Şeyle muhim mevzular, muhim matlab bolansan pek Allah'ın köklümegi bile bir gecede Resulullah'ın yaşayışından koyup da şu 2 muhim mevzuna aytmakçı olduk inşallah. Mümin Müslüman doğullar. Cengi Mu'teden sonra Peygamberimiz 60. yaşında yani Hicri yılın 8. yılına Peygamberimiz bir tofar sahabalarını Şam mantıqasına yani Medine-i Münevvere'den 6-7 kilometrelik yere qaytadan sahabalarını iyi veriyor. Çün cengi Mu'te geçen haftelerde, anırkı haftelerde mübarek aydan önce geçipti. Rum ve şu tadaki Şam'ın içindeki Arapla uyuşup 200.000 nefer olupdi. Müslümanlar 3.000 neferdi. Şondan gelellerinden az vakt sonra Peygamberimiz yine de sahabalarının 300 sahabasını barıp 600-700 kilometrelik Şam tarafa iyi veriptir.
Inni häzir fakat şun dersinde uzaqraq gurruna deyli. Ey musulmanlar, ey jawan dost, ey Allah diýen adamlar, ey Türkmen dogallar, ey şular ýadam ýemiş din açıklap, din için, Hudaý için zähmet çekmeden sahabalar näder ýadam ýeşler. Näder gaýraty var şu benneleň. Her hefte zol gurrun bolýa palan ýurda peýgamberimiz iyi beripdir. Ondan geldiler palan ýurda gitdiler. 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 1000 kilometrlik yerden geldiler, 1000 kilometr. Şu zamanna tukan mami yolla, daruhane vami, kumakay evveliye vami, ambulans vami, näme? 1000 kilometrlik yerden gelellerinin az wagt soňra Peýgamberimiz ýene sahabalarını iyi beripdir. Barıp Zat-ı Selasil, barıp Şamyň bir mantagaları 600-700 kilometr ýene gitmeli. Inat Allah'a aşıkmıştık bile. Fakat öwürläp biz şunu aýdy bermeli. Näet Resulullah'a aşıkmıştık bile adamlar. Ey musulman dogallar, şu sahabalar we Peýgamberiň ýarlary ne Hudaýyň ýanyna, ne Peýgamberiň ýanyna, ne öz aralaryna, ne oglaňşogyň arasynda ey wallaşyk jeňdi tökünmedi diýip biri agzyna alanakda, biri ha. Ey wallaşy zol birinde zähmetlemiz tökünmedi, bir gün oglaňşogyň arasynda bir gyşap çaý içmedik diýip biri agzyna alanakdaşyn. Gaýtadan ýene oglamaly 600 kilometrlik. لهجه مردی که دارد بوی دوست امتی را میکشد تا کوی دوست. لهجه مردی که دارد بوی دوست امتی را میکشد تا کوی دوست. Cahany bilen ışqıva bile Allah Taala şu yerin yüzünü bir zat bağ olsa Hudaýyň ışqyna gaşyn çekesi gelýär bilen. Bir yerde adam bolsa Allah Taala'nın muhabbetine gaşyn çekesi gelýär. Yoksa duru bilen akla bibendile. Ohan bibenneleň ulaqan ýadynda bazatları kişi zamanında hem ulum millet hem mämizin ýadymyzdan çykanda kıyamet görürüňiz. Bular ölüm gözüniň alyndamış, beheşt bir tarap, cehennem bir tarap gözüniň alyndamışdyk. Bular dünýäň biwafadygyny men özüme de ders aýtýan görürüm. Özüme dersler ol size açıp duran ýarlykda özüme de gerek görürüm. Siz dogallamada Hudaý üçin nasihat. Bular hakikat bilipdirli dünýäň geçelge ýerdigini. Hakikaten içine girip gözü bilen görüp duran ýanyk ahiratda çyn gönünmek ba, beheşte barsaň çyn gönünmek badygy ýetillerine gallaryny ornapdyr. İmanly musulman dogallar. Şu mahal özüňiz bilýäňiz bir towar öz dogan garnaşyňyzdan ýa içerliňizden ýanyna bar birjigide kıyamat agdap bilýäňizmi? Ey baba sen bijirege etme bir gün hesap kitap ba, bir gün kıyamat ba diýseň saňa 100 kepler aýdar. Bijirede där adi birjigide agda ýyly bir gezek. Saçagyň başyna agda ýa oturşyp dukan ey jan nos, jan doganjym, daýjan, ýegenjan bijire gitmeklik bu bir haram zat Hudaýyň qaharyna düşürýär, jehenneme eltýär. Qur'an-ı Kerim'de var şu gördüğünle Allah'ın kelamını var. Eğer şunu ağzap bilseniz, bana mengeş ahun sellili şayet bir cemde vaaz nasihatta istin. Ama dost olup da yanına ağzatmarsan hiç. Neyem oldu sana bizirede der ahim, dünyada gerek ahim deyip asıl senin gurrunuz ağzadan akla. Asıl kıyamata ağzap bolana. Hatta bir tofor bir haddi dünyanın şulukluğuna giriptir. Bir haddi dünyanın avadallığına giriptir. Azbest tecemmülhatı giriptir. İnni birime kıyamattan ağzatan şayet aytiyan olsun ve aytiyadım. Asıl kıyamatımız bağ mı diye? Asıl mutlaka kafirlik kep rahatlık ağzına alıvati. Şunu bir dertleşmeli görürüm haşa. Kıyamatımız bağ mı kan? Ya bergisi var hamana. Kıyamatta aların hemen niyada. Kıyamat bolsa alağı diye. Yani kıyamet yok deyip açık kafirlik kep aydıvati. İmandan çıkma kep aydıvati. Ama biz sahabeleri görüm, Peygamber'in yarlarını görüm. O cengden o ceng. Resulullah iyi veriyor, göz üstüne deyiptir.
1000 kilometre yerden gelipdirler. Peygamberimiz yine 600 kilometre yine gitmelidir. Göz üstüne diptir. Oğlan uşaklarını hep vermeli, şodur şuna uğrak gitmeli. Ya o buğurunları koy. Bir cavan oğlan yönü var 5 vakit namaz ha. Allah'ın farz edeni adı. Mescide katlanacak bolsa öz heleyi oğlan uşak qaynene hemsaye halktan tamamen kefine çığını qallıya. Fakat 5 vakit namaz ha. Ya mesela bir dene anağı eli bilen uzatıp salam vermese, bir dene anağı eli uzatıp salam vermek haram hatta. Allah'ın icazı vermeyen hatta. Elini uzatmasa 1000 tane kepleri eşitmeli. Bizde Müslüman, bir sahabalar da Müslümanmış. Ya men toyum arasında tutacak deyse, ya bir denane ya bir erkadam münglerçe yerden kef eşitmeli. Ya börük, selle, ya bir sakkal Resulullah'ın sünnetini koyacak daha deyse, öl içerisinden, daşarsından, qayın tofor tarafından münglerçe kepleri eşitmeli. Şun üstünde bir görürün ma, nem peygamberin aydan keplere aydılmalı, Huday için sizin hizmetine de yetireyin. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, tekunu beyne yedeyi sa'ah fitan, kaqita'il leylil muzlim, yusbihur raculu fiha mu'minan ve yumsi kafira. Ve yumsi mu'minan ve yusbihu kafira. يبيع أقوام دينهم بعرض من الدنيا رواه الترمذي والحاكم. Peygamberimiz aydıptır, iştiçkin bir zaman molor, fitneli köfeler. Fitne diyen sen imandan alqaliyan zat, Hudaýyň muhabbetinden alqaliyan zat. Bazarın şuluqluğu, zenaralan açık yalaňaz, evin maçtan çıkmagy, haram toylar, biderek fikirler, biderek aqidalar, biderek okuwlar, yerli yerden köfeler, şonna bir adamla bolar dipdir. Peygamberimiz aýdýaşyny. Yusbihur raculu fiha mu'minan, günnida musulmanlar dipdir. O yumsi kafira, akşam kellesini ýasykda goýanna kafir bolup ýatanlar dipdir. Nauzu billah. Mescide gatnap duranlar jak eline tesbih vardır, mescide var ýandyr. Öýüne var ya, meselen açıklap aýdyn. Odalarda da kan aýdypdyk, ýani açyklanmadyr şey. Çak tesbihsi var, öýüne var ya hamany gyýda aglapdy ya ogly aglapdy narahat. Näme oglum, näme gyýdy, näme boldy diye mescitten geldi ha öýle. O ham men bir haramy iş etip duran ya zindigimde falan zat boldy ahulla İslam dinine şoňa dogry däl diýip aýtdy. O jürek dogry däl halal haram bolmaz bu zamanna. Halal haram boljak bu zamanna. Elçek bu urundan idi. Ene diýip kafir da bil adam. Öýde elini tesbih şeýt burup subhanallah diýip. Halal haram boljak bu zamanna, zindigiň menen bol. Halal haram qally. Kur'an peygamber qadim zamanynky öýde ýa mescitten geldi ha. Peygamberimiz aýtypdyr şunu. Yusbihur raculu fiha mu'minan, ertibilena musulmanlar dipdir. O yumsi kafira, akşam kellesini ýasyp, orsdan farky ýok dipdir. Ýa-ni o yumsi mu'minan ve yusbihu kafira. Akşam Allah dipdir, subhanallah dipdir, musulman dipdir. Erti turanna dip kafir bolup durýar dipdir. Ahun molla selle dip mescid dip aýryň zatlar dargydyň ýykyşdyryň dip erti ber şu kepaýdy öti. Näme? Azajyk dünýesini nezer çekensen, telefonyň maşynyna hücrede guşin maşynına oturup halk ağlap duqa oğulqy zinana deňurunna o kepler aýtjak bolsak onu şaýat bir toforuňyz ýüregiňizde ýarylsyn. Ýöne azbes kan eşitipdir, öwrenşipdir bireme. Şaýat tahammül etip bilmän götürüp bilmäni şudur şuňda öýüňizde barman söýleşip ağlarsyňyz köpüňiz. Ol aýdylýan gurrunlary enesi ýa dädesi ýa dogunyň aýdýan gurrunlaryny men şu tribundan aýtsam hökmen bilýän öýüňizde barman söýleşip 2 saat 3 saat ağlarsyňyz. Kufurluk keplerden, bidirek keplerden, eziyet keplerden, Allah Taala'dan daşlık keplerden aýdylýan gurrunlary. Peygamberimiz aýdypdyr, akşam musulmanlar bir topar adam diýipdir. Erti turanny diýip imansyz da diýipdir. Diýip imansyz. Adaçyk bir sakkaly goýsa, ýa selle goýsa, ýa bir mescid agallam halamy ýanna bolsa diline gaýym bolmaly. Aýdajak bolsa hamanyň nasihat gowluk diýänne bolsa ay bolya ýuwaş-ýuwaşdan gidewer, nämet mäwur diýip bir ihtiýatly, abryly keplemella. Ýok, aňly gelipdi Allah Peygamber Kur'an-ı Kerim'i diller täze söýüwdi. Öýde eline tesbih alypdyr, mescide gatnapdy, ýa şoňa meňdeş, ýa kellesine böwrük ba, ýa umra gidipdir, ýa haja gidipdir. Nagat fitne zaman bolupdyr biziň zamanymyz. Nagat afet zaman bolupdyr biziň zamanymyz.
Yo bular buğrunlar aytmaylı ya peygamberin aydın sözi aydılmasın mı? Peygamberimiz ahirine aydıptır. Yabi'u aqwamun dinahum bi aradin mined dunya. Bir tovar adamlar diptir. Dünyasına zarar çekecek boda dinini satıp koyuverir diptir. Uluqan yaşlı 2 tane yaşlı men öyle yanıma geldi bitirdi. Aham davat da men qaziya değil ha. Davat da cevap veremek. Yani gözüm men gören lazım. Aham yaşlıların biri aytdı şeyli hop o tarafa aytdı sen koy dedi. Şeriat näme diýär dedi. O yaşlı Türkmen o mescide gatnap beren adam şeriat men zererime aytjak bolandan sonra bana şeriat gerekkä diýär. En aytın köpýär. Nahat fitne zaman muttu, nahat afet zaman muttu, nahat gözlerimiz quuruyuptur, nahat adam imanını narahat boluna, nahat musulmançılığa hiç kaşımız narahat bolumuz. Sahabaların yağdaylarının özü yör dini bar yurtlarını hep berip 700-600 kilometrelik gitýänmişdikle. Uluqan aqtıqlı adamlarda şey diýweti, inniki okuyup beren o yurda gidipdir, o şähere gidipdir. Ya danışçı olupdur, ya işlemene gidipdir, 20 yaşında, 25 yaşında olan şikepleri aytmar mı? Ya mesela, bizirdat aytma, qawqulağasın. Açıqraq, sadarak gideyin. Bizirdatlar aytma, bu zatlar adam kafir etýändir diýsen, kafir bolsam kafir bolan, näme işgali var diýe. Näme işgali var? Men Qur'an-ı Kerimden jogabyny aýdyp berin, agallam, belkim indiki şikefi, şu sözümüz eşdiýän bir türkmen bolup düşünüp aýtsa, düşünüp eşitse inşallah şikef aytmaz diyen halkın haberini aytmak değil ha. Özümüz gaýym bolar ýana we şikefi eşitýän türkmen dogonum da haberdar bolar ýana bizire keplere barmar ýana we dogonjygyny düşündirir ýaly. Şonuň üçin bir mukaddime gurrunlar boldy şeýje. Kulak asyn Hudaý näme diýe? Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemmäňiz bilýän surasy. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. Hud Allah'ın kelamı. Hudaý näme diýen adamlara? Size malyňyzy artdyrjak bolup, öýüňizi artdyrjak bolup, ondan mundan galmajak bolup, Hudaýdy ýatdan çykardyňyz, kıyamatda ýatdan çykardyňyz. Iki manasyny aýdyp bereýin. Ýene aýdýan bir gece Resulullah'ın ýaşaýşyndan ýok, fakat nasihaty kulak asaýdyň. Kalla, ey insan beýtme, Hudaý aýtdy. Beýdime, sawfa ta'lamun, işte içkin bilersin ha. Kelläň ýere girer, kıyamat boljakmy? Kıyamat bolsa hakyň alagy diýädiň, beýdime diýipdir Hudaý Taala. İşte bilersin ha. Sümme Hudaý aýtdy. Ýene de aýtýan, kalla beýtme, sawfa ta'lamun, işte bilersin ha. Gözüne kalla sawfa ta'lamun, sümme kalla sawfa ta'lamun. Üstüne aýtdy. Ey adam beýdime, işte bilersin ha. Sümme ýene aýtýan, kalla beýdime, beýtme, sawfa ta'lamun, bilersin ha. İdi la tarawunnal jahim, cehennemi gözüň menen görersiň sen diýär Hudaý Taala. İdi daşdan gördü hanni. Sümme la tarawunnaha, oham sen ýaşyja görersiň, aynal yaqin, içine girip gözüň menen görersiň. Ey kafir diýipdir. Allah'ın kelamı şu. Kur'an-ı Kerim şu. Hudaý Taala şey diýip, bu dünýede öýüne odalacak bolup, ýüzüne odalacak bolup, perdesine odalacak bolup, ondan mundan galmajak bolup, hala kefin aýtma diýipdir Allah Taala. İşte bilersin ha, beýtme ha, kafirlikdir ha. Kabra gireňde bir formrak bilersin, ölmäkäň bir formrak bilersin. Ahyryna sümme la tarawunnaha aynal yaqin. Evvel näme? Ilmal yaqin. Evvel bilersin, soňra hakykat gözüň meňür içine de girersin diýer. Kur'an-ı Kerim. Hemmäňiz bilýän suraňyz. Ýa-da manalaryny aýtmaýdyňmy? Ya alhaakumut takatur aýrylyň Kur'an-ı Kerimden nauzu billah. Ya ýan adam aýdy, kafir bolsam bolup galaýyn diýe. Näme işgali bar diýe. Hudaý näme diýe? Hemmäňiz bilýän surasy. Haýsy sura? Weylul likulli humazatil lumaza. Ma'nasyny wada? Narullahil muqada. Allah'ın emri bilen yanıp duran ot cehenneme diye. Allati tattali'u alal af'ide. Yürüğü düşüp barıya deyiptir. Allati tattali'u alal af'ide. Yürüğü düşüp barıya deyiptir.
İdi innaha aleyhim mu'sada. Cehenneme girenne qasdı yapılıp qulp bolacak çıkmağına yeri yok. Fi amadin mumaddada uzak turban içinde yanıttığı diye. Kur'an-ı Kerim'miş. Cehennem diyen uzak turba deyiptir. Uzak turba, uzak bir sütun, içi boş, turba diye Türkmen. Turban içi cehenneme giyin meydan ne aliptir? Fi amadin mumaddada. Amet turba deydi mumaddada. Uzun turba. Turban içine oklanacak, üstü de yapılacak, kaptarlı yapılacak, hem yer yapılacak deyip. Kur'an-ı Kerim'de ihtiyaçın. Kafir olsan bolayın, nazire bir adam aytmalı işini. Kafir olsa ölünden sonra hem cehennem oluyor. Veylül likulli humezedille şey diyor. Adam yüreği yarılmalı. Sahabalar varmıştık. Şu ayeler okuyorlarına yastan sonra gece uykuları ayırıp danat yansa oturaymıştık. Hazreti Ömer bir qaharcan adammıştık. Hiç qo'luyundan mar bilemedik deyiptirler sahabaların birini. Uy on yanına varmak rahattır deyiptir. Şizirek ayetler okuydan barın deyiptir. Keplep de bilmez deyiptir. Bar qo'luyundan oturuvermelidir deyiptir. Atın üstünde bir vaqt diyemi atlı var yaqa Hazreti Ömer bir iş ayetleri okuyuptur. Hazreti Ömer attan yıkılıp bihuş ol bir aylak meriz ortasıdır. Ayet atın üstünde işte yıkılıp götüp bilmem narahat bir Hudaý bizi şunu düşmüyorsun kan. Hudaý bizi azab-ı cehennemden sakla deyip. İnhe ol bu gurrunlar kulağına varmayan adam, bu gurrunlar oyun tutunayan adam. Kur'an-ı Kerim'in ödüşü veylül likulli humezetil lumeze maskaretiyen adama cehennem oldu diye. Ozorlan uzaktan geliyen radon. Maskaretiyen, oyun etiyen bu ayetleri, Kur'an-ı Kerim'i, Allah'ın kelamını ve ansatçık rahatçık ayetiye kafir olsan bol qalin. Hennem oldu bana diye. Havar yok bu dünyada. Hudaý Taala soğabi işetsen de sana güç veriyor, akıl veriyor, verenlik veriyor. Günah işetsen de sana güç veriyor, akıl veriyor, verenlik veriyor. Bir adam ozal bilýän adam. Bir adam kuyuğa diye su çıkaracak bolup musulmanlara. Bir adam kuyuğa diye halkı çukura gaçacak bolup, halkı tala okulacak bolup, halkı çukura gaçırıp öldürecek bolup. Hudaý ikisine de güç veriyor. Bir adam kuyuğa alıp du, halk şoňa gaçsın diýip, halk ölsün diýip, yüzüne pulalayn diýip. Hudaý şoňa güç veriyor. Elin doňduryk goýmaýar. Gadyp du, näme diýip, halk şo kuyuğa gaçsın diýip. Emma bir musulman adam kuyuğa diye su çıkarayın musulmanlar hayırlansın deyip Hudaý ikisine de güç veriyor. Ama günahkar han bana näme boldy diýipdi, näme bolmaga bu dünýe darul ceza de, bitay amal edilýändir. Ceza beýlesi, on alhaakumut takassurda da aýtýa, onu weylül likulli humezedile aýtýa. Hulasa geleyli bir näme etmelini, biziň näme etmeliligini Hudaý üçin aýdyň. Hazreti Huzayfa iştensiňiz, Peýgamberiň sahabasy kim? Hazreti Huzayfa radıyallahu anh. İn Peygamberimizin aydan keplerinin sırrına yetip Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali'den Peygamberin keplerinin sırrına yetmiştik şu adam. Peygamberimiz bir kep aytsa düşünmeseli şondan mar soraýarmışdyklar. Ey Peygamberimizden bir zat işitdik, şoň manasy, maksudy näme etdi diýip Hazreti Huzayfa'dan sorallaryna açyklap aýtýarmışdyk Peygamberin manzura şeýle diýip. Şol Huzayfa näme diýe? Peygamberin sahabalary Peygamberimizden gowy zatları, sogaply zatları sorardylar. Emma men şu bidirek zatları sorardym, gaşşak bolup üstüme düşäm. Şu bidirek zatlar näme diýerdim. Täşe bidirek zatlardan gaçar ýaly. Şol Huzayfa aýdýa, bizden çyryň bir derman kep aýtypdyr. La ya'tiyanna 'alan nasi zamanun la yanju fihi illa man da'a du'a'al ghariq. Ravahul Beyhaqi. Bir zaman geler diýipdir, elbetde biziň zamanymyz. Ýa-ni görüp eşitdiňiz bir tohardady. Şu zamanda hemme kiş cehenneme girer diýipdir. Meger bir adam ike keşdi dewlip suwun içinde gark bolup bir tahta ýapşan adam can huda diýip nagat doga eder. Şo jere kan doga etýän adam Hudaýyň qaharyna düşmedi, ondan başga şemmeş afet fitneň içine girdi gitdi diýipdir. Kan doga edýär. Fakat kan doga edýär. Fakat doga edýär. Bunu bir gaýtar doga etseňizde bir heftäň içinde 7 gaýtar doga bolýar. Hudaý Taala kabul eder rahim. O hükmenle kabul eder diýipdir. İman dilep tuqan Hudaý berjek dälýärmi? Hudaý maňa cennet ber, Hudaý maňa rahmat ber. Hudaý meni imandan aýyrma. Şo dogany güne beredim. Ozolle kan eştensiňiz. İhya Ulumuddin'ni ve İmam Gazali aýdýa, hacın Arafat meýdanynda şeytany örtdirli, biýiliniň sünkü döwükmişdik, omurugly. Şeytanyň kemer şeken bolup ýatanmışdyk. Biýiliniň sünkü döwükmişdik.
O ham evliyalan miraytır. Bedbaht sen bilim näme diýdi diýipdir. Men bilim dewen zat diýipdir. Şu musulmanlar Hudaýa men ahirde iman menen dünýeden geçeýin diýeli. Men hemme zähmetlem hiç bolýar diýipdir. Şu kepleri men dargatýar diýipdir. Ansatjak. Hudaýa biz imandan aýyrma. Bir qarry denana bir wagt dünýeden geçip bolupdy. Hüjre oglumy aktygy bir zady geldi. Ahunjaly ýetin ejem aýyrjak bolýar. Näçe ahum bolup bardyk. Qadim denany öde bir sowat seleýşo. Zatdy bilene şaýat bir çarwada ýaşam bolsun. Fakir ahirki deminne Hudaýa iman, Hudaýa iman, Hudaýa iman. Fakat şol kepleýärdi. Şmahat öňü ösbiren şu kep aýdarmy? Düşümli, bilimli, tahsilkärde, ya harç tokypdyr, ya ýurt tokypdyr, ya halky daruhanaý bir kurs tejwiz edip duran, ya her lahazyn ükda adam, her gaýsy bolsun. Şu kep Hudaýa iman, Hudaýa iman beýin rahaty geler. Bizde İzzetamız aýtýarmyşdyk dämi şu köp. Hudaýa iman abyry, Hudaýa iman aman diýmişdikler. Bizde aýdylyň inniki öňü ösberelle, dogollumyz, ogul gyzymyz, aktyk çowlugymyz dädem aýtýardy, dogonum aýtýardy, ejekem aýtýardy diýdireýin da şu köp. Bir doga käne diýilýär. Her haçanman Hudaýa biz imandan aýyrma, şon kände okaýdy. Hudaýa ahirde iman. Peygamberimiz şunu diýmişdi. Tawaffani muslimen. Güne bir gaýtar peygamberimiz aýdýanmışdy taşyny. Tawaffani muslimen. Hudaýa men musulman bolup dünýeden geçeýin diýmişdi. Ey Muhammed Resulullah şunu dua diýmişdi. Hudaýa men iman menen şu dünýeden geçeýin diýmişdi. Ey tamam peygamberliň täze şu dogany diýmişdi. Hudaýa men iman menen geçeýin. Dünýä alanyp, ogul gyzanyp, heleýä alanyp, äre alanyp, dosa alanyp, gyzhagyz, boşhawat gülhügülün içinde ya bir adas dünýeden zerer çekemde ya mamlamda utturamda kafirlik kefaýet dünýeden geçämäýin diýdigdi. Tawaffani muslimen. Hudaýa musulman bolup dünýeden geçin. Şu dogany känedin. Hulasasy şu boldy. Sahabalar imanna gaýymdygyny we bu zamanda entek bolsaň kafirlik etjek bolup imandan çykarjak bolup günmegün köpelip barýar. Güne bir gaýtar doga etsen, Hudaýa biz imandan aýyrma. Goý oglaň şoň eşitsin, goý jenanaň eşitsin, goý jenanaň aýtsin, sen eşit oglaň şoň eşitsin. Goý ol kon terbiýet bolsun. Biz hemmemiz bilýämiz eje kakymyň aýdýan kefşa. Hudaýa iman abyrydan aýyrma. Hudaýa awwal aman ahirde iman dip qadim qarry türkmeniň 1000 ýyl bäri 1000 ýyllar aýtyp gelýär kefe. İnhe iman gurrunu bolly. İkilenji gurrun häzir ýene 20 dagygada wagtymyz bar. Şu jengde ýene aýdýan bigije fakat bir muqaddama Resulullahyň ýaşaýyşyndan aýdymar. Inniki hepde inşallah Resulullahyň ýaşaýyşynyň içine giri berer inşallah. Sahabalara imanna gaýym bolup durlar, kıyamatda gözüni öwünlemişdik. Peygamberimiz şu jengde kim intihab eden bolsa gawy. Ey subhanallah. Ey kim intihab eden bolsa gawy. Ýadyňyzda bolsa Najaşi bir adamyň burnuna urupdy, burnu döwülip gana atdy. Kim? Amr ibn al-As. Git bardy musulman mollypdir Najaşi, barıp Afrikadan. Şondan gelli ewünden Halid ibn Velid çykdy, iki bolup musulman bolmadylamy? Şo gelipdir. Peygamber musulman molly on gurrun geçti, imana girdi. Haçan Safar ayda musulman molly. Safar ay. Rabiul awwal, Rabiul sani, Jumadal awwal, Jumadal sani. 4 ay geçti musulman molunna. Ey insanlar, ey musulmanlar, ey keplep duran ahunjan. Birji 4 ay bolupdyr musulman molunna. Peygamberimiz gelipdir, seni berjek dipdir. Nämäge? 300 sahabaň başı bolup şu sahabalar barıp Şam'ın düýbüne alıp gitmelidir. Näçe ýaşynda? 45-nji ýaşynda musulman bolupdyr. Yani 4 aýyň içinde nagat özünden şu iman kökezipdir. Ey birji 4 aýha, meselen şu mahaldan hesap etsek, Recep ay, Mered ay, Araz ay, şu mahalla bayram ay. Yani 10-15 günden 4 ay bolýar. Yani şu 4 aýyň içinde nagadyr Resulullahyň ýanyna iman kökezipdir şulatam. Nagat özünden daýaglyk kökezipdir. Nagat kudret kökezipdir. Peygamberimiz şun musulman bolandan birje 4 ay geçenni gelipdir. Olakon goşunyň sen başı farmandysy bolup gitmelipdir. Yani ýolda namaz okuýsala da şol adam aman bolmaly ha. Yani hem kerwanmaş bolmaly, hem reisi karwan bolmaly, hem ruhanisi bolup gitmeli şol jemgyýet. Hep 4 aýyň içinde haçan bir namaz öwrenipdir bir sahaba. Haçan dehretin meselelerini öğrenipdir.
Haçan istincan meselelerini öğrenipdir. Haçan qoslun meselelerini öğrenipdir. Namazın wagtlary, namaz okuymakan namazın şertleri var. Namazın içindeki sıfatları var. Bular haçan öğrenipdir bu adam. Nägat bu adamla din meselelerine ehemmiyet beripdirler. Nägat din meselelerine hormat, yani musulman bolaqana derrew mesail öğrenipdir şu adam. 4 ayın içinde kamil bolupdyr. Ki Peygamberimiz birji 4 ay geçenne musulman bolupdyr, 4 ay geçipdir, gelipdir. Sen men tarapdan halifa şılan başına gitsin gelşin dipdir. Şılan başı bol dipdir da. 20 yaşındaki dost. Recep aydan beri näme işletdik? Birji 4'de. 15 yaşımızdan beri näme işletdik? 5 yıl. 30 yaşındaki dost. 40 yaşındaki. 50 yaşındaki. Hacı de. Böyle 4 ayın içinde näme de çıkarttırlar bular? Yani birji 4 ayın içinde kamil bolupdyr haşe. Kamil bolupdyr şu adam. Ki Resulullah'dan şonu intikab et, barşylaň başı bolla Allah gitipdir. Yani yolu imam olmalı haşi. Yani her yerde ştada taklaq istirahat etmeli, şon kefi yürüymeli. Ştada çay su nahar yemeli, şon kefi yürüymeli. Ştada yatmalı, şon kefi yürüymeli. Jen hazır şuru etmeli, şon kefi yürüymeli. Gece yol yürüymeli mi, gündüz yol yürüymeli, şon kefi yürüymeli. Her näme maslahat bolsa şon kefi yürüymeli. Başka hiç kim keplemene icazat yok. Maslahat verir. Başka kişinin kef tutulmalı. Peygamberimiz şondan için emir etýänmişdik, farman edýänmişdik ha. Beter gengat delmay. Birji 4 ayın içinde näjire özünden köketdir. Yalta bolmaly ha. Awvel özüni feda etmeli, soňram goşuny. 4 ayın içinde şidir Resulullah muhabbet köketdir. Özünün de habary yok. Şu mahalleçeri emir boljagynyň Peygamberimiz çağırıpdyr, şonu bilipdir. Öwrenmese bilip bilermi şiratlar? Namazy, dehdeti, bir tofar mesail öwrenmese öz bilip bilermi? Hiç bilmez. Öwrenmese adam bilip bilmez. Birin iýilünimdiň derdiniň mirşi da. Gyzymyz ba okypdyr, ya oglumyz ba okuyya ya işliýär. İzdiwaja gelýär-de dogurja urrun haşy. Jan ogul izdiwadyň şu meseleleri vardır diýip öwredilýärmi? Nikah meselesi akd edilýär. Nikahyň meseleleri var. Bu nikahyny çözýän zatlar vardır. Nikahyny qyrýan zatlar vardır. Nikahyny aýyrýan zatlar vardır. Öwredilýärmi? Bir tofar keple vardır, erheliğin arasyny açýandyr. Öwredilýärmi? Aýdýan kefinämi dädesiniň? Yo men gyýdym düşümlidir diýe. Düşümlidir. Düşümli bolanyň da hiç bilip bolmaýar ki. Düşümli bolsa öwretde ogul gyýdym ha. Ey musulman! Gyýdym samsyk, gyýdym dälilýän adam ýok ahym. Men gyýdym öz düşümlidir diýe. Bir adam düşümli bolýarmasa billigi bolýar hemme zady. O düşümli dogry düşümli. Öwretde düşümli gyýdyň, düşümli ogluňa. Mesail öwret. Äriň beraberine Hudaý berse şükürli bolmaly. Bermetik wagtynda sabırly bolmaly. Kıyınçılıkta Allah'ın çağırmalı. Kıyınçılıklarda Peygamberimiz sabır etip geçirttir. Biz de sabır etmelilersi. Öwünden güler yüz bilen çıkmalılar diye. Erki adama da tapşırışı ziraatları. Başarıyın kaharın içeride dökme diye. Halal çörek getirdi. Edepli oldu. Sen edebi öğretti. Sen mesaili öğretti. Zenanan hususi mesaileri ve eğri öğretip durmalı. Bir zatlan gurrunu yok. Hemme kişinin aýdýan kepşi, yo men gyýdym düşümli, men oglum düşümli. Düşümli bolýanmasa mederse iýber men saklarsynmy? Mederse barmasa zatlary okuwdatlar bilip bilermi? Alef ba öz bilermi düşümli ogul gyýdym? Bilmez ahim öwrenmese. Din meselesiga de galanna, yo men ogul gyýdym bilýär bu zatlar. Ýerden bilýär, özü düşümli. Hiç öwrenmesik adam düşümli bolup bilermi bir adam? Näme diýip biz dine de galanna bilmeýänşik bolmaly. Düşünmeýänşik bolmaly şu zatlary. Fakat aytýan kepşi da, yo men oglum düşümli, men gyýdym düşümli. Öwretmeli düşümli bolýan bolsa. Sabr öwretmeli, şükür öwretmeli, aqide öwretmeli, kıyamatı ýadyna salmaly. Hazreti Asiýany düşündirmeli. Firawunyň etine sabr etipdir. Firawunyň denana sol sabr etipdir. Hazreti Bilal düşündirmeli, Resulullah'ın ýaşaýyşyndan aýtmaly. Hem ogluna hem gyýda. Nikah mesaili, nikahyny açýan mesaili. Yo, bilmänşik bolmaly.
CD'leri de var, kitapları da var. Öğrenecek diysen teyyaca. Çay soğuk maşını kıyışırıp oturun diyelim de öğrenip durmalı. Din meseleleri kavkulan asın. Dehret, namaz, arada, zekat, nikah ve nikahın sözleyen ve muameleler ve ahlak, akida meseleleri Peygamberimizin sahabasını gurruna görmeyli. Meselen qav düşüneyliğin ha şu gurruna. Şu bizim zamanımızda meselen Fiqh Hanefi gelipdir da. Fiqh Hanefi'de falan zat näme diyen Ebu Hanife'n sual cevabı hop ahulla da aytiya Ebu Hanife'n nazarşı diye senne bolya diyen tutyan. Bilyan şol meselele he ora arasta adamla bilen şu zamana gelelligini. Şun qav düşüneyliğin. Meselen İbn Abbas kim inş ummatın zereni Peygamberimiz ayrılandan sonra bir zady bilmeyen bolsa barıp bir ulukon yaşlı sahabadan öğrenecek bolsa İbn Abbas diyen jawan sahaba. Görün bulary bir ulukon bir sahaba yaşlı sahabadan bir zat soracak bolsa barıp şoň öýüne barýanmyşdyk. Görse gafy ýafyk. Aham ay Peygamberin yerine oturan adam gafsyn kakmaýyn diýip bir patwa dolanyp şoň gafsynyň adyna süýünüp ýerde ýatýanmyşdyk. Oham soňram o sahaba gafyna çýanmyşdyk. Ey İbn Abbas sen näme ýatdyň kutady? Ay Peygamberin gafsyn kakmaga dogry däl. Sen şoň ýerine oturan adam men senden zat soraman elim ay kakmaýyn diýip ýatýyn iştadi sen hatçan çykardyň diýip. Oy beýtmesene geldiýsen özüm barja hakym diýänmişdik. Oham bir neçe meseleler var. Şonu maňa aýtyp bersene diýip soraýanmyşdyk. O da jogabyny aýtýanmyşdyk. Taňyr ýalkasyny diýip ýüzüne urulýanmyşdyk. Şo jere arasda adamlaryň üstünden aýtypdyr. Bolar bolmaz pazir adam üstünden şu zamana gelene ilm diýerler. Ebu Hanife'n zamanynda bir adam menne mualla boljak diýip geýimçiliji we Ebu Hanife'n şagirdi boljak bolsa, ýa şu zamanda her kim muallaçylyk okuyjak bolsa, giýje daňdan öňçe selerlik wagtynda, hamana şulim 2'de, 2:30'da daňdan öňçe turup namaz okuýmaýan bolsaň, muallaçylyga gelip ýörme diýenmişdik. Täşi arasda ilm, Kur'an-ı Kerim ilmi, Peygamberin ilmi, şu halal haram hukmi, inniki öňü meselelere arasda adamlaryň üstünden geçtin diýenmişdikler. Adamlaryň üstünden geçtin. Aýna ýaly ýürekli adamlaryň üstünden geçtin diýenmişdikler. Ha bolýar men okuýaryn diýenmişdik bir tofary. Oham o ustady nämet diýenmişdik. Şoň gafsynyň agdyna bir künnük doldurup suw goýýanmışdyk. O zaman şiir ýok ki aktyryp derip alar diýär. Künnük suw goýýanmışdyk. Oham erti bilen mark görýänmişdik, künnük suw doly, erti bilen turanyny goýýanmışdyk şo mallar. Git senden malla bolmaz diýip. Näme diýip? Künnük suw kemelmändir. Giýje turup namaz okuýmandyrsın sen diýenmişdik. Şo jirek adamlaryň üstünden gelýär ha ilim. Hey ora arasda adamlaryň gursoklarynyň, kagazlarynyň, galamlarynyň dehretleri ýok bolsa, ilim ýazylmady, kagaz tutmaýanmışdyklar. Ene şu kağıdı ilim ýazylmady, kağıt. Dehretleri ýok bolsa, kağıdy elle girmeýänmişdikler. Maňa Kur'an ýazylar, maňa ilim ýazylar. Ilma bi hormaty etmäýligiň diýip, ýoksa dehretin ýok wagt kağıt tutanyň men günäkär däl ha. Dehretin ýok wagt kağıt tutamal ha. Emma ol adamlar tutmaýanmışdyklar. Maňa ilim ýazylýar, ilma bi hormaty etmäýligiň arasyga deýligiň diýenmişdikler. Muallala bilen 3 ders aýtdyka, ha diýip agzyny açyp gülmeýänmişdikler. Okuyan ilmiň hormatyny saklap boryň diýenmişdikler. Ustadlar güldürýän gurrun aýtsa da agzyny ýemip gülýänmişdikler. Ilmiň hormatyny saklaýlyň diýenmişdik. Şo jere perişte ýaly adamlaryň üstünden gelýän ilimler habla. Muallalamyzyň okuyan bir kitaby var, Hidaye diýen adyna. Näme diýe? Hidaye. Yerin ýüzünde Fiqh Hanefi hemme ýerde okulýar. Hindistandan ta Marakşa barýança. Çin u Çeçenden ta bizim ýurdumyzda barýança. Her ýerde Fiqh Hanefi Hidaye diýen kitap okulýar. Bukhara tarapdan bir alim ýazypdyr şonu. Ebu Hanife'n ilmini halal haram hukmini 4 jildiň içinde goýupdyr. Näçe ýylle ýazan bolsa goýşun? 13 ýylle ýazypdyr. 13 ýylyň şodurşun arada tutup ýazypdyr. Ýazan kitabym bereketli bolsun, arasda bolsun diýip. Fakat ayt güllerde agdyna çýanmışdyk. Başga wagt arada tutup ýazýanmışdyk. 13 ýylle ýazyp tökötüpdir. 13 ýyldan soňra moğollara täwil beripdir. 900 ýyl, 1000 ýyl berdi. Ýeriň ýüzünde her ýerde Hanefi mezhep okuýarlar. We başga millet, başga mezhep, başga aqidada Ebu Hanife'n meselelerini biljek bolsa şo kitap okuýarlar. Kim ýazypdyr?
Bar Bukhara taraftan bir alim yazıptır. 900 yıl, 1000 yıl mınnadır. 13 yıllap arada tutup yazıptır. 13 yılın içinde ağzını açmandır. Yazan kitabım arasında olup indiki adamlara geçsin. Pasık, pazır, bolor olmadı adamın üstünden geçen daha diyor abi ilimler. Oham günnil hücrede kitap yazdıqa, ders yazdıqa bir sadaka götürýärmişdik bir tabak nahar. Taksircan şuna dua edip. O da bolya kabul bolsun sadaka dip sen gidip diýärmişdik sadaka getiren adama, yanqıyadan adamma 13 yıllardan. Arada dığın belli etmeyecek bolup. Omo gitýärmişdik. Oham o sadakan ýeti gitdi-de ikin ýerrek akşam gelip tabaň ala diýärmişdik. Omo ýaxşy gidenden soňra oňa arada dığın belli etmejek bolup mollaň birine berýärmişdik. Bar keyfetde boşatda tabagy maňa getirdi goýa diýärmişdik. Ýene boş tabagy ýanyna goýýarmışdyk. Omo sadakan ýesi gelende özi ýanjak sadakan kabul bolsun diýip tabagy berýärmişdik. Şo jere arasy adamlaryň üstünden gelýän ilmler şular. Ayna ýaly ýürekli adamlaryň üstünden gelýän ilmler şular. Ýöne ay ýatdyrlar, postdyrlar bir to bekar adam ay günni geçirden çoğallı adamdan ilm okuyýar. Hudaý saklasyn o ýagdaýlardan. Hudaý saklasyn o gürrüňlerden. Oham bir ilmiň içinde keyif edip giýjeler ýazyp bir alim näme diýipdir. Gulasyn. Wa aladhu min naqri al-fatati liduffiha naqri al-urqi ar-ramal an awraqi. Ýöwümde ur awadan gyýyl, oýun çykaryp, elini dümme galyp dünk urandan nipdir. Men giýjek kitap ýazyp otyrkam, kagyz ýazypdykam üstüne gumgamya, üstüne çäge düşýär. Şonu şeýdip qakamda baňa şu ýokumly gelýär diýipdir. Kagyzymyň üstüne kitap ýazypdykam, çäge düşýär, gum düşýär. Şonu tak qaqanym maňa ýokumrak gelýär. Men öwümde ur gyýyl oglan elini dümme galyp dümme kurup oýun çykarandan men bir ses maňa ýokumly gelýär diýipdir. Tak giýjäň içinde kagyzy urýan, ýa galam ýazyp zırrık qadim galam duruşmen ýazýan, şoň sesi maňa galaba seslerden ýokumlyja gelýär diýärmişdik. Şol adamlaryň üstünden gelýän ilmler şular. Bizim ustadymyz Jabbar Ahun Tahdir, oň ustady Saltan Madahun Tahdir bar Bukhara hiwe tarapda okypdyr. Saltan Madahun Tahdir Allah rahmet etsin ay diýänmişdik. Öz ustadyndan gurrun berýärmişdik. Kim oň ustady? Hazreti Ubeydullah Bazzaz. Ol Qur'an ewliya adammışdyk. Bizim qarry ustadymyz näme diýär şu hücräň muassesesi, hücräň banysy Saltan Madahun Tahdir. Men şol ewliya adamyň elinde näçe ýyl okuýdum. Giýjeler, günnüzler bir gezek görmedim, süýünip ýatanmasyn. Bir gezek şoň süýünip ýatanyny görmedim diýipdir. Ne giýje, ne günnüz. Hasan kitap gözep ýatyp galardy, şodurşunda turardy diýipdir. Näçe ýylyň içinde şoň süýünip ýatanyny görmedim diýipdir. Haklasygy ýangatmış. Peygamberimiz ýatýanmışdyk, biz de ýatybermeli. Emma ol adam orsun granjyralygyna ilm ýetermi qadyp süýünip ýatmany özüne ay girişmez biz diýip öz-özüni gaýrat edip oturan ýerine ýatyp galýanmışdyk. Kitabyň başynda. Ilm ýetämasyn diýip zähmet çekeýin, orsun granjyran wagtynda da mollary öwredin, ilm ýetämasyn okuýyn, bileýin, ýygnaýyn, geçireýin diýip ondan süýüm şol jirek arasda ahak ýürekli aýna ýaly adamlar bolansoň gelip bugun ol Bukharaň ilminden size de nesip edýär. Şagirt gelip gör ak yerden gelişini bir ilimlaň. Ýöne bolar bolmaz. Pazır adam üstünden ýaýramadan gaty ýokurda ýatanır ilim gurrüňi, iman gurrüňi, din gurrüňi, mezhep gurrüňi, agyda gurrüňi. Inhe din gurrüňinde de ýanky Hazreti Amr ibn al-As'yň üstünden bu gurrüňler çykdy. Näme gurrüň? 4 aýyň içinde hemme mesail öwrenipdir. Emma inni penceme okypdyr, rahnamayy okypdyr, debirstan okypdyr. Hiç de mesailden haberi ýok. Näme diýip şeýle bolmaz. Heftede 1 saat. Heftede 2 saat, günne 1 saat. Näme işgally bar? 1 saat işiňden kes, molladan öwren mesail. Şolardan gelýän ak ilmiň içine seni giýirsen, bir jewun imtihan et, mesail jami fiqh hanafi diýip mollaň ýazan kitaby bar. Dehret, suudi işli hemmelat baha içinde. Birce saat şu cem'in içinde öwrenýärli de bar molla ýanyna goýup, otyş mahal bereketler. Arada aýynda erti namazdan çykyp molladan öwrenerdi, ýarym saat öwrenip maturjygy bilen çykyp giderdi. Birce saat, ýarym saat, 10-15 dagyga şu mollalardan meselen öwren. Bigat agzyňdy süýjýär, bedeningdi süýjýär, keyf edersiň. Ebu Hanife ondan arda Peygamberimiň üstünden süýşip gelýän ilmiň içine giýirdiň bolýan nämeden çalışjak. Şolun şagirdleri bolýan bil wasita. Şolun şagirdleri bolýan ak aýna ýaly ýürekli adamlaryň üstünden gelýän zatlardan. Hey türkmen dost, gadryny bil bu gurrüňleň. Nimetdir ha bu gurrüňle. Fursatdir ha bu wagtla. Bir parahatçylyk, bir
ak ilm, ak yol, ak iman, ak gönülme, ay falan gurrunları güýmer ömrümüz geçirmeli. Arada geçmeyecek yani bayrama geçip var ya. Ay varın daşarı çıkanınızda onun nördü olupdur. Qalan ömürde şeyle geçip gidecektir. Yine ola qan gurrun molli iki mawzu olli. Bir hefte pek Allah'ın tawfik bermegi bilen muqaddama olli inniki hefteleri. Biri iman gurrun. Yaxşı jagaýym bolayl. Ay falanda kafir bolsun bolqayn halal haram näme? Hudaý saklasyn. Ne öre bir direkt datdyr. Weylul likulli da'al hakumat takafirde jogaby bahul adamlyk. İkilenji gurrun ak ilmin qadryny bilin. Ak ilmin qadryny bilin gönünersiňiz. Ak ilmin qadryny bilin gönünersiňiz. Özüme da diýen, özüme de gerek gurrun. Allah Taala qalplaňyz, ýüzüňiz, öýleňiz nur imandan dolasyn inşallah. Hudaý Taala ilim bereketin bizden ayırmasın inşallah. Hudaý Taala din, iman, mescid, medrese hüzürlemi ýöýüp dursun jan Hudaý. Bir alham 3 kul huvallah Suriye Falaq we Nas goşup okuýaýlyn inşallah ilun watanymyza doga eder, ötelle diýirlemde. Köni tahsirlemizin birinin ahtygy Ahun Nomani gargysy min şärdin. İlahi amin hazmahynja. İlahi amin. İlunumda dua edýär. İlahi amin. Maryzymyz wa diýipdirle müşkilli dogolla wa ilahi amin. Amin ya ilahal alamin. İlahi amin. Kabullar inşallah. İlahi amin. İman, abrey, parahatçılık, musafiratda hytmatda maryzda hemmetini dua edýär. İçeride daşardakilere. Amin can Hudaý. İlahi amin. Amin ya ilahal alamin. Amin ya mucibad da'avat. Amin can Hudaý. Amin ya qadiyal haja. Amin ya erhamer rahimin. İlahi amin. Amin ya ilahal alamin. Berahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah. Yoldaşlarınızla yardımdan çıkarın.